Yanglan diyarım, yanglan sen diyarım, yanglan diyarım. Aydımda diyarım dürdane keşfi, aydımda diyarım bir dana keşfi. Yaşlarım vatana sığmaz aşkı, yanglan sen diyarım, yanglan diyarım. Vatan akbalımız teci tatamı, arkada serdarımız batımı. Yüreklüm sen asayda meftimi, yanglan sen diyarım, yanglan diyarım. Yanglan diyarım, yanglan diyarım, yanglan sen diyarım, yanglan diyarım. Yanglan diyarım, yanglan diyarım, yanglan sen diyarım, yanglan diyarım. Bir karar devletim tebe yağmım, kalkanı sebatım deyip saylanım. O ada seyir yüdüle yayranım, yanglan sen diyarım, yanglan diyarım. Halkım arkadağlı zamanası, yemişli yollarımızın doğamadı. Demirim zıvanı arşın kanatı, yanglan sen diyarım, yanglan diyarım. Yanglan diyarım, yanglan diyarım, yanglan sen diyarım, yanglan diyarım. Yanglan diyarım, yanglan diyarım, yanglan sen diyarım, yanglan diyarım. Juan yüreklerin mahmalı hazi, yanglan sen diyarım, yanglan diyarım. Eşrekli zamanın baktım güvesi, yanglan sen diyarım, yanglan diyarım. Yanglan diyarım, yanglan diyarım, yanglan sen diyarım, yanglan diyarım. Yanglan diyarım, yanglan diyarım, yanglan sen diyarım, yanglan diyarım. Yanglan diyarım. Assalamu alaikum. Berqarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwrüne eşretli durmuşyň höýdürini görüp ýaşaýan mehriban watandaşlar. Salam eýleýik. Türkmen owazynyň gaderli aýdym saat muşdoklary. Mehriban ýyleşir. Türkmenistanyň prezidentini ýylan eden, Türkmeniň altyn asyr wäsitçiliginiň çäklerini geçirilýän Ýanglan ýarym telewizionynyň Lewap welaýaty boýunça geçirilýän tapgyryna başlaýar. Ýanglan ýarym telewizionynyň gatnaşýan höwetçi aýdymçy ýaşlarymyz üçin arkadagly serdarymyzyň halkara derejesine alyp barýan beýik işlerini, watanymyzda bolup geçýän şöhratly wakalary wasp etmek, Türkmeniň gadymdan gelýän milli aýdymsasyny otun dünýäge ýaymak iň bir mukaddes sebäplerinden birine gürli. Howa halkyň arkadaly zamana syp atlanlaryň ýylymyzda geçirilýän Ýanglan ýarym telewizionynyň çäklerine ýanglanjak aýdym sallary dinlemek biziň üçin diýsen buýsançly. Çünki ýurdumyzyň höwetçi aýdymçy ýaşlarynyň arasyna geçirilýän Ýanglan ýarym telewizionynyň Aşgabat şäheri hemde ýurdumyzyň welaýatlary boýunça tapgary bugün kun döwrüň şöhratly wakalaryna baý, bagtyýar mekandan Lewap welaýatyna dowam edýär. Mehriban ýyleşir. Halkymyzyň milli gymmatlyklarynyň, ruhy baýlyklarynyň, medeni genji hazinasynyň dünýä derejesinde ýaýbanlanmagyny, ak ýollar açan milli aýdymsaz sunatymyzyň halkara derejesinde şöhratlanmagyny giň mümkinçilikleri diýen milli medeniýetimiziň we sunatymyzyň hak howannary, gahrman arkadagymyzy hemde arkadagly serdarymyzy tüý sürekden çykýan sag bolsunmyzy aýdýas. Goý gahrman arkadagly serdarymyzyň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleri elmadama rowaj alsyn. Ýedi ýyleşir. Geriň häzir bolsa, Ýanglan ýarym telewizionynyň Lewap welaýat tapgyryna gatnaşýan ýaş aýdymçylarymyzy adalatly baha berjek emin agdalary bilen tanış bolaryn. Türkmenistanyň halk artisti Lale Begnazarowa. Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew. Türkmenistanyň atgalan artisti Dangatar Gurubanow.
Türkmenistanyň halk artisti Suhan Merdi Oradberdiyev. Türkmenistanyň atgadynyň jurnalisti Täzegül Nurmemmedowa. Türkmenistanyň atgadynyň artisti Ilşat Annamemmedow. Şeýlede Türkmenistanyň halk artisti Emiller toporunyň başlygy Kerim Aliyatow. Mehman ileşir. Şuňky ýagnan ýarym telebäteşigine Lewap Goýrat birleşen orkestri sagdanarlyk edýär dirижёry Şöhrat Kemraýew. Mehriban ileşler, gadarly watandaşlar, hojenepel. Gelin ulu şadlyk şowkuny ýagnan ýarym telebäteşine başlaýalyň. Elbetde başlaýar. Mehman ileşir. Gelin adyr bolsa şowkunly el çarpışmalar bilen sahnamyda ilkinji aýdymçyny çagyrýar. Kardeşimide söz geçirýär. Asuda ajaýyp günleriň wasfy. Açıljak, açılan gülleriň wasfy. Enaýy owazda jemlenip bary, Joşguna getirýär, evi diýary. Assalamu alaykum, mehriban ileşler, eziz watandaşlar. Salam aleyk, beletden ýanglanýan aýdym sazly watanymyzyň eşretli höýürini görüp ýaşaýan bagtyar adamlar. Garaşsyz Bakwy tarap Türkmenistan diýarymyzda halkyň arka dagly zamanysy ýylynda, arka dagly serdarmynyň saýasynda ýurdumyzyň her bir güni toýdur bayramlara wetlenýär. Elbetde derýär. Hormatly prezidentimiziň saýasynda biziň özü görýän, gül açýan ajaýyp zamanamyz bar. Türkmen ýaşlarynyň hüner taýdan kemil, ilmli, bilimli bolmaklary üçin giň şertler döredilýär. Ine de mehriban ileşler her ýylyň ýylyna geçirilýän ýanglan ýarym telebäteşigi ine bu ýylda bolsa Lewap welaýatyna ýaş höwetçiň aýdymçylaryň arasynda geçirilýär. Elbetde ýanglan ýarym telebäteşiň esasy maksady hem höwetçiň ýaş aýdymçylar öz aralaryna bäteşip öz ukyp başarnyklaryny aşyp görkezýärler. Udyk Cemal ýere gelende de belläp geçsek bu ýyl ýanglan ýarym telebäteşigine tegelek 30 ýyl bolýar. Bu ýylky Lewap welaýatyna geçirilýän ýanglan ýarym telebäteşiň ähli gatnaşyjylaryna üstünlükler arzu edýär, goý zehinli aýdymçy ýeňji bolsun. Biz hem şeýle ajaýyp pursatda türkmen halkyna baky zamanany peşkeş beren gahrman arka dagly serdarmyzyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny tüýsürmizden arzu edýäs. Onuna mehriban ileşler. Şular ýaly ýaşy arzuwlar bilen ýanglan ýarym telebäteşine geçirilýän häzir sahnamyzda ilkin çykyş etjek aýdymçymyz öz ýanymyza çagyrýar. Gelin hemmämiz ilkin çykyş etjek aýdymçymyz bilen tanyş bolalım. Mehribanlarym, bugünkü bäteşigimizde ilkinji çykyş etjek aýdymçymyz Türkmen Awaz şäheriniň ýaş höwetçiň aýdymçysy Ihlas Gelmuradow. Ihlas, siz bugünkü telebäteşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Ihlas, ine bugünkü günne häzir sahna ilkinji çykyş etjek aýdymçy hökmünde çykýan we öz aýdymlaryny ýerine ýetirýän. Elbetde ilkinji bolup çykyş etmek bir aýratyn başgaça duýgy. Siz nähil duýgulary başdan geçirýäňiz. Şeýle hem ilki bilen özüňiz bilen giňişlerini tanış etseňiz we ýürek arzuwlaryňyzy illeşmeden paýlaşaýsaňyz. Başsyny derýär, ne görüşmedi ýaly berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwründe, gahrman arkadamyzyň saýasynda, döwlet başçylygymyz arkadaň serdarmyzyň ýolbaşçylygynda biz ýaşlaryň okamagymyz, öwrenmegimiz, döretmegimiz üçin giň mümkinçilikler döredilýär. Pursatdan peýdalanyp gahrman arkadamyzyň, arkadagly serdarmyzyň ömrüniň uzak, janynyň sag bolmagyny tüýsüreginden arzu edýän. Goý arkadagly serdarmyzyň döwlet bähwetli, il ähmiýetli, bütün adamdat ähmiýeti tutýan tutumly işleri el madama rowaj alsyn. Köp sag bol, onda näme? Siziň giňiş gazanmagyňyz üçin üstünlük arzu edýäs, ýokary ustatlykda çykyş edip, öz deňduşlaryň arasyndan saýlanyp başarmagyň ýene bir ýoly arzulap, sizi uly hormat bilen sahnamyza çagyrýar. Mehriban ileşler, Ihlas Gelmuradow siziň üçin aýdym aýdýar, garşylalyň. Yollar alıp bar yar
Alkısaydık arkada terdara Tedi eyyam gürkana Akbalta rovan vatan Arkada terdara San vatan Türkmenistan Alkış dede Şükrat dede san dede Gayrat dede Arkada terdara Alkış dede Şükrat dede san dede Gayrat dede Arkada terdara Tede lider bilen halkımı bar yar Tede bir yama aklına bar yar Yaş yürekler coş yar dört yer kur yar Alkışayacak arkada terdara Tede eyyam gurkana Akbalta rovan vatan Arkada terdara Şan vatan Türkmenistan Alkış dede Şükrat dede Şan dede Hayrat dede Arkada terdara Alkış dede Şükrat dede Şan dede Hayrat dede Arkadan terdara Alkış dede Şükrat dede Şan dede Hayrat dede Arkadan terdara Alkış dede Şükrat dede Şan dede Hayrat dede Arkadan terdara Alkışayacak arkada terdara Klas berekella. Tuğulumu şeyle var qoğu yerine yetirdin. Ihlas bilen yerine yetirdin. Inni ihlas. İkinci sahası da yerine yetirip verecek aydımı ne aylaydım? Söygümü, halk aydımı. Menin bu bätleşikde ýerine ýetirip berjek aýdymym türkmen halk aýdymy Seýle gideli. Başsyny dinleýär. O güller açılıpdır patlı baharda Yürtenim can bağıyor teyle gideli Bilviller konmuştur bağdan kenara Ah yaremin nago aman yara Yürtenim can bağıyor teyle gideli Ay bulutun çekmişe bağda qıra Bahar ilçeleri yar düşmüş arağı Ah yarey men nago gel yarey aman yara Bir soru halali yakin rağa Gel yakin rağa Gel yakin rağı Yürtenim can bağıyor teyle gideli Çok sağ olun efendim. Yerine yetirip aydın için. Mehriban iyileşler, qadarlı vatandaşlar, ıhlatın yerine yetiren aydımına özünün sıyınını hem de halife maslahatlarını vermekle üçün Türkmenistan at qadaran artisi Dağatır Qurbanova hormat bilen söz geçirýär. Assalamu alaikum. Şunki bayramçılık yanlan diyarımna katnaşan hormatly adamlar. Hormatly prezidentimiz, arka dağıl terdarımızın başta durmagyna bugün milli medeniyetimiz, milli sunatımız, dünya yaňsalla. Yanlan diyarım telebäsleşigi ynha biziň garaşsyz, bir taraf
Türkmenistan diyarımızda ulakan bayramçılığa, ulakan bir däp desura öwrildi. Men şul pursatdan peýdalanıp şunki Ýanglan diyarym telebäsleşine gatnaşýan ähli, oglan, gyýlar, aýdymçylara özleriniň münasip bahalaryna eýe bolup, mundan meýlegem garaşsyz, beýtarap Türkmenistan diyarymyzda mahmal owaz bilen özleriniň goşmagyny arzu edýän. Ihlas geldim radyp seniň aýdymyny ulakan ünüsü bilen dinledik. Sana da şular ýan Ýanglan diyarymda ulakan üstünlükler arzu edýärin. Köp sağ olun halifa. Bilen sen işiňizde diň üstünliklerini ýaran bolmagy tüýs ýüregimizden arzu edýäs. Mehriban ýeleşler, gadarly watandaşlar. Ihlas geldim radypyň ýerine ýetiren aýdymyny emin agdalarymyzyň beren bahalary bilen gelin tanış bolalım. 10 10 9 10 9 10 10 Cem 68'de dem bolan. Ihlas gutlaýar seni. Sağ olun. Mehribanlar, biz bolsa bugünkü telebäsleşigimizde şatlyk şowkun bilen dowam edýäs. Anha görşüňiz ýaly biziň tahnamyzda indik çykyş etjek aýdymçymyz. Däne wetrawynyň ýaş höwesçiň aýdymçysy Aýbölek Mahtumulýewa. Aýbölek, sizi hoş gördük. Sağ olun. Aýbölek, ine häzir siz hem sahna çykyp haýsy aýdym bilen çykyş edýäňiz. Men aşıkların şäher diýen aýdymy ýerine ýetirip bermekçi. Berekella, tuweleme sahna çykmakaňyz öz ýürek arzuwlaryňyz iýleşmeden paýlaşaýsaňyz. Arkadaly serdarymyzyň jany sag, başlyk bolsun, tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Köp sağ olun Aýbölek. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Onda näme? Sahnamy size garaşa. Biz size uly üstünlük arzu edýäs. Sağ olun.
Aýbölük. Aziýanyň merjeni bolan gözel paýtagtymyz Aşgabat şäherini wagt edip owdan aýdym ýerine ýetirdiň. Biz saňa berekella diýär. Sağ olun. Indi ikinji aýtjak sahasy ýene ýetirip berjek aýdymyň näýe aýdym. Küyten olsun nehrimi gül ışığına tadeyle alap kömür şehrimi gel dünyami yad eyle. Küyten olsun nehrimi gül ışığına tadeyle alap kömür şehrimi gel dünyami tadeyle. Berekella. Tuwarma. Indi mehman illaşar edi tomoşçular. Aýbölük maktulmyýyň ýerine ýetiren aýdym üçin özüniň synny, halipalyk maslahatyny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew hormat bilen söz geçirýär. Assalamu alaikum, hormatly mehmanlar, tomoşaçylar, halipalar, watandaşlar. Lewap welaýatynyň Türkmenawat şäherinde uly toy, uly bayram, ine Lewap welaýat Ýanglan diýarym tapgyryny şu wagt hemmämiz bilelikde. Uly şowkun ölen ine geçir otir, tuwlama aýdymçylaram ine öz aýdymlar bilen çykyş edýärler. Şu toy bilen ähli iýleşler sizi hemmäňizi tüýsürümden gutlaýan ine pursatdan peýdalanyp biziň ýurdumuzy, biziň avadan, asuda ýurdumuzy bedew wady bilen öňe alyp barýan gahrman arkadamyza, arkadagly serdarymyza köp sag bolsun aýdýan, alyp barýan il ýurt bähwitli işleri, el madama rowaşlyklary betlensin, belent başy aman bolsun. Ine şu gün Aýbölük jyýymyzyň aýdymyny hemmämiz bilelikde diňledik. Dogrudan bu sazyň goşgusy Atadurdy Gurbanowyňky sazam biziň meşhur belli kompozitorymyz, halipa kompozitorlarymyzyň biri Weli Muhadyfowyň sazyny ýazylan Vals depkinine ýazylan Aşgabat diýen bir ajaýyp aýdymy diňledik. Seň vokal aýdymlaryna gowy gelişe, gowy tembryň bar, gowy sesiň bar. Sahnada özüňi bir arkaýyn duýýan, gowy edip ýürekden aýdymy ýerine ýetirýän ýöne elbetde bärik hökmany suratda bir näme vokal aýdymlary aýtjak bolsaň ýerine ýetirmek üçin bir halipalar bilen bir maslahatlaşsaň, sebäbi ýan gaýdan aýdymyňda eýen meşhur aýdymda ol, şoň bir kiçirek notalary bar da arasynda. Şolary hökman bir eýen biziň hemmämiziň gulumyza ýatyşypdyr da şol owazlar. Şoň üçin şolary gowy edip öwrenmeli. Olar birinciden. Soň ikinciden hem şu ýokarky notalaryň bar. Aşaky notalaryň ýanky aşaky çistura gowy gidýär. Şu ýokarky çisturany biraz işlemeli. Şoň üçin gelecekde sen hökmany suratda muallimler bilen, halipalar bilen maslahatlaş. Men sana şonu bir maslahat berýän. Gelecekde sana uly üstünlükler aýrdyp edýän aýdym aýtmagyň goýma. Elbetde sen owadan sesiň bar, bir ýürekden aýdym aýdýan. Şoň üçin sana gelecekde de sunga üstünligini tüýsürümden arzu edýän. Halipa, köp sag bolun size de elmadama sunga dälemine uly üstünlikler arzu edýär. Mehman illaşar edi tomoşçular. Aýdymçy gydymyz Aýbölük magtumlyň ýerine eden aýdym üçin emin agdalarymyzyň beren bakalary bilen gelin tanyş bolalım. 10 9 baka jemi 67 Aýbölük saňa mundan meýlan bermedimi üstünlikler etmeň tüýsürümden arzu edýär. Sağ olun. Mehman iýleşler indi bolsa sahnamyzda indiki çykyş etjek aýdymçymyz bilen biz sizi tanış edýär. Kerki etrawynyň höwesçiň ýaş aýdymçysy Abdukerim Şarif. Abdukerim bugünkü bätleşigimizde biz sizi hoş gördük. Sağ olun. Abdukerim, bugünkü bätleşigimizde haýsy aýdym bilen geldiňiz? Men bugünkü bätleşigimizde öz ýurdumyzy, arkadagy serdarymyzy wasp edýän Parahat Erkany Türkmenistan aýdym bilen geldim. Tuwlama ondan siziň ýerine ýetirjek aýdymyňa size şowluk getirer dip umyd edýäs. Owa sahna çykmakaňyzdan bir ýürek arzuwlaryňyzy iýleşmizden paýlaşaýsaň. Biz ýaşlara şular ýaly mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadagy serdarymyza tüýsürekden sag bolup aýdýaryn. Il ýurt bähwitli döwlet äkmen tutýan tutumly işleriň elmadamy rowaşlyklary wetleriň tüýsürekden arzu edýäryn.
köp sağ olun Abdukerim. Arzularınız hasıl bolsun. Onda näme? Sahnama size garaşýar. Biz size üstünlük arzu edýäs. Sağ olun. Dünýäň bilen günleri döwrüm bahar ýadynda. Milli türkmen heňleri halkyň köňül hadynda. Galkynışyň enweri aýyň güneş şoğunna. Parahatim merkana, parahatim merkana. Can vatan Türkmenistan. Türkmen ruhuna şöhret, güller yurduna şöhret. Vatan tuğuna şöhret, can vatan Türkmenistan. Tediyam görkana, ak yollara rovana. Arahat erkana, can vatan Türkmenistan. Arkadalı terdara, şan vatan Türkmenistan. Yürüp diyer yürüme, aylıklı kadın minin. Var ya tebaatama, bir karar vatan minin. Belin mukamlihine, tek boş yar kadın minin. Parahatim merkanım, parahatim merkana. Can vatan Türkmenistan. Türkmen ruhuna şöhret, güller yurduna şöhret. Vatan tuğuna şöhret, can vatan Türkmenistan. Tediyam gürkana, ak yollara rovana. Parahat erkana, can vatan Türkmenistan. Arkada şan vatan Türkmenistan. Parahat erkana, can vatan Türkmenistan. Arkadalı terdara, şan vatan Türkmenistan. Abdukerim, sen durmuşdu. Estrada aydım aytmak halayanmı? Halk aydım ya, söýüg aydım aytmak halayan. Söýüg aýdym. Onu ikinci saatı diye netirip berjaydım söýügü mü? Ya başaydım mı? Söýüg aýdym. Başsın ödünle yaz. Seher vakti yada düşer minli minli. Yaş yürümün sensin baltı minli can minli. Minli minli, minli can minli. Barşa gıylardan ovadan minli. Minli minli, minli minli. Himme gıylardan ovadan minli. Barşa gıylardan ovadan qarı minli. Berekella Abdukerim, o yerine getirdim. Ene mehman illaşlar edi tomoşaçlar. Aydım çekdim adım. Abdukerim'in yerine getiren aydım için özünün fiilini, halipalık maslağını vermek için Türkmenistan'ın at kadının artisti İlşat Anna Mehmetova hormat bilen söz geçiriyor. Assalamu alaikum mehriban adamlar, hormatly halipalar. Hemmeňizi hoş gördüm. Lebap vilayatyna ýanglan diýarym telebäsleşigi uly şatlykly, şowhully depkin bilen dowam edip dur. Abdülkerim, halipalaryň aýdymlaryny aýdanyňyzy ilk bilen aýdýan şu jukulusyna, ony aýdýan ütgeşik ehenlerini hökmany ün sermeli. Abdülkerim aýdýan aýdymlaryňda ululu üsünlükler tüýsürümden arzu edýän yeňişlerim senin ýaranyň bolsun. Sag bolun. Çok sağ olun halipa. Mehman illaşlar aydım çekdim. Abdukerim'in yerine getiren aydım için emin agdalarymyň beren bakalar bilen gelin tanış bolalım. 10, 9, 10, 10, 9, 10, 10 baka jemi 68 Abdukerim ruhtan düşmeller elmedama üstünlükler etmeňi tüýsürümden arzu edýär. Çok sağ olun.
Hormatly mehmanlarym, emin agdalar, siziň öňüňizde enik çykyş etjek aýdymçymyz. Halaja etrawynyň Garabekagul şäherçesiniň ýaş howasçyň aýdymçysy Akmurat Zeýtmuradow. Akmurat, sizi hoş gördük bugünkü bähdeşigimizde. Sağ olun. Akmurat ine bugün kunna Ýanglan ýarym telewätdeşigine bir uly sahnada häzir çykyş edýäňiz. Uly sahnada siz ilkinji gedek çykyş edýäňizmi? Bana ulu sahnada çykyş etmek, Ýanglan diýerim telewätdeşigine gatnaşmak uly bagat bolup durýar. Diýmek, onda siz uly sahnada ilkinji gedek aýdym ýerine ýetirmekçi bolýan şeýle dämi? Tuwalama onda siz häzir sahna çykanýyzda şu uly ajaýyp owadan sahnamyzda haýt aýdym ýerine ýetirersiňiz? Söýgü aýdymy bada men diýen aýdym ýerine ýetirip berýär. Berekella, onda siz ýeňişli orunlardan paýly bolmagy tüýsürekden arzu edýär, sahna çykmakaňyzdan öz ýürek arzuwlaryňyzy, ýürek buýsançlaryňyzy iýleşlemeden paýlaşaýsaňyz. Şu fursatdan peýdalanyp gahrman arkadagy serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Arkadagy serdarymyzyň jany sag, ömrü zok tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Akmurat, arzuwlaryň hasyl bolsun. Onda näme sahnamy size garaşýar, biz size üstünlük arzu edýär. Sağ olun. Bir garaýşyň söwül ýarym gel ýarym. Bir garaýşyň söwül ýarym gel ýarym. Aşka bağlap bada meni bada meni. Aşağına dedin yar, ciğer bağlım edin yar. Özün sallamadı meni, odu beni. Aşağına dedin yar, ciğer bağlım edin yar. Özün sallamadı meni, odu beni. Elim gözünlüğün sana bildimi, anlamadın benim çekindirdiğimi. Munça yedip bolur mu, kanın lezzet alır mı? Örtümük dünyada beni, yada beni. Munça yedip bolur mu, kanın lezzet alır mı? Örtümük dünyada beni, yada beni. Akvalıma yakın saçın nerine, aydım sadı soğuk dedi özüne. Çıktım bugün yola yar, sallini şahara yar. Iştın gaydan kadamini. Çıktım bugün yola yar, sallini şahara yar. Iştın gaydan kadamini. Nur şayılına cemalın şolası, Nur şayılına cemalın şolası.
Hıyalımın azı olup çoğmaz Zülfü toğlum yar Batım olup dolar yar Özün gelip kolla beni Zülfü toğlum yar Batım olup dolar yar Özün gelip kolla beni Özün sallamaz beni oku beni Akmurat, ikinci yerine yetirip verecek saati de aydımın. Sen yılgırşın gün şöhlesi Şöhlede yılgır yan canım Onun gözlerime qaranda Menden bağıtlı yok dünyada Bir arzuda yaşayan Sen haktaydım aydan Söyyen seni söyyerin ömrümün gülü Bir arzuda yaşayan Sen haktaydım aydan Söyyen seni söyyerin ömrümün gülü Indi orta mehriban ýerleşler, gadarly watandaşlar Akmuradyn yerini ýetiren aýdymyna özüniň synyny hemde halypa maslahatlaryny bermekle üçin Türkmenistan halk artisti Suhan berdi oraz berdi hormat bilen söz geçirýär. Assalamu alaykum, hormatly Dewap welaýatymyzyň ýaşaýjylary, halypalar, aýdym saz söýjiler, neşunkun Dewap welaýatyny uly dawara bilen inha ýanglan diýarmy dowam edip dur. Ine ýanglan diýarym telewizýasyny 30 ýyl dolýa, bir de bir tegelek sene 30 ýylyň dowamyna ýa halypalaryň aýtmyşy ýaly hakykatdan hem ýanglan diýarymynda adalyp ýurdumyza hyzmat edip ýokary derejelere ýeten aýdymçylarymyz bar, halypalaryga ýeten ustatlarymyz bar. Şu çykyş edýän jegilerimize şu ýanglan diýarym awra ýetirip, täzeden täze güýç berip aydym saly bolan höwesleriniň artmagyny arzu edýän şu ýanglan diýarym telewizýasyny de hakyky münasip ýaşlarymyzyň ýeňiji bolmagyny tüýsürümden arzu edýän biziň şeýle toýly günlerimiz bar, şeýle ajaýyp döwrümüz bar, aydym saly watanymyz bar, bagtyar zamanamyz bar. Şu zatlaryň hemmesi türkmen halkynyň aladasy edilýänligi, Türkmen sunwatyna uly hormat goýulýanlygy, şeýle ajaýyp pursatda gahrman arkadagy serdarymyza jan saglyk arzu edýärin. Akmurat şu ýanky çykyşyň boýunça aýtsam, odan ýerine ýetirdiň, howluk manjyk, öňe de gitmediň, ýyga gitmediň, şol hakyky laýyk edip aýtdyň, ýerine ýetirdiň. Mene günden turdy. Sağ olun. Sana gelecekte tüýsürümden ruwaşlyk bir öz dinlejiň tapyp odan bir sesli bir gowy aýdymçy bolup ýetişmeňi tüýsürümden mene arzu edýär. Sağ olun halypa. Köp sağ olun halypa. Bilen siziň işiňizde diňe sönüklerin ýaran bolmagyny arzu edýär. Mehriban tomoşaçylar, gadarly watandaşlar, Akmurat Seyitmuratowyň yerini ýetiren aýdymyna emin agdalarymyzyň beren bahalary bilen gelin ährimiz bilelikde tanyşyp bolalım. 10 Jemi 70 Akmurat gutlaýar tüýsürekden. Sağ olun. Mehribanlarym, ýurdumyzyň Lewap welaýatyna, Asuda asmanyň astyna Ýanglan diýarym 2022 telewizýasy uluşatlyk şowkun bilen dowam edýär. Inhasyny ýaşyňyz ýarmyň gapdalymdaky inniki çykyş etjek aýdymçymyz Halaç etrawynyň Garabekowur şäheriniň ýaş höwesçiň aýdymçysy Aýgül Öwgezgelliýe. Aýgül, sizi hoş gördük. Sağ olun. Uzyk Cemal, ine görýän Aýgül bugun kunna millilige beslenen lewatda çykyş edýär. Elbetde ýerine ýetirjek aýdyma millilik bilen bagly bolsa gerek, şeýle dämi? Aýgül, siz bugunky bätleşikde haýsy aýdym ýerine ýetirersiňiz? Men şuňky bätleşikde Saýatly hem radiýasanynyň türkmen halk aýdymy Aýyrma hanym aýdymyny ýerine ýetirip bermekçi.
Tuğlama ona desanlardan aydım yerine etiren olsanız diýmek siz hökman bun kunna o üstünlük kazanarsyňyz, ýeňiş kazanarsyňyz dip umid edýär. Elbetde siziň yerine etirjek aydymlaryňyzam o tamaşaçylarymyzam emin agdalarymyzam häzir o siziň yerine etişiňiz we gollarlar size üstünlük arzu edýär. Sahna çykmakaňyzam öz ýürek arzularyňyzy iýleşmeden paýlaşaýsaňyz. Bizler ýaly ul mümkinçilikleri döredip berýän gahryman arkadaşmyza, arkadaş serdarmyza sağ bolsunmyz aýtýarys. Tutyan tutumly işleri mundan meýlekde rowaj alsyn. Köp sağ bolun Aýgül. Arzularyňyz hasyl bolsun. Ondan näme? Elbetde sahnamyz we myhmanlarymyz size garaşýar. Biz size üstünlük arzu edýäs. Sağ olun. Aygül. Indi şonky bäsleşikde ikinji ýerine ýetirjek aýdymyň ady näme? Men bugün ikinji ýerine ýetirip berjek aýdymym ýazlarym.
Ulu höwes bilen diňlärs. Dürnü cimcimeli, elem oşarlı, ülkeme toy bolup gelin yağlarım, edipli ikramlı, gunda doşarlı, befedisin gıyblar bilin yağlarım, edipli ikramlı, gunda doşarlı, befedisin gıyblar bilin yağlarım. Köp sağ olsun aýdýar. Mehriban ýerleşler Aýgül öwürgelliýän ýerine ýetiren aýdymynyň ödüniň synyny hemde halypa maslahatlaryny bermeklik üçin emin agdalarymyzy söz geçirýär. Türkmenistanyň at gadyna jurnalisti Täzegül Nurmammedowa hormat bilen söz geçirýär. Salam aleyk, mehriban adamlar, eziz doganlar, hormatly halypalar, gadyrly ýaşlar. Inha bugün biziň bagtly watanymyzda bagtly geljege beýik umytlar bilen barýan halkyň arkadagly zamanasy ýylyna Ýanglan diýarym telewätleşigi gadym lewap topragyny ine uly bayramçylyk edilip, toý edilip bellenip geçilýär. Bu ýyllaryň Ýanglan diýarymy öz bolşlugy eýedir. Ine gahrman arkadagymyň gordurup beren ak öýüniň, türkmeniň ak öýüniň alkymyny zehiniň toýu tutulýar. Be Sunwatyň bayramy diýsek, has hem ýerine düşer. Şolar ýaly ýaş zehinleri ýüze çykarmakda. Hem beýik döwür üçin ýazylýan taryh hem beýikden bolmalygy göz öňünde tutup, şol urda beýik maksatlar goýup öňe barýan eziz türkmen halkymyz üçin ine şolar ýaly geçirilýän bätleşigiň özü uly ädimdir, şu taryhyň özüni beýikden ýazmaklyk üçin. Sebebi türkmeniň sunwatynyň taryhy, medeniyetiniň taryhy diňe şu Türkmenistan watanymyzyň, milli çäklerimizin özüne däl, milli çäklerden has alyslarda nähili, nenengsi beýikden dawaralanýanlygyna siziň özüňiz şaýat. Bu beýiklikler, bu dawaralanmalar mehriban arkadagymyzyň başlangyçlary bilen, arkadagy serdarymyzyň dowam etmegi netijesinde biziň durmuşymyzda amal bolýar. Ine şoň üçin, şu üstünlükli ýollar üçin, yeňişli ýyllar üçin biz mehriban arkadagymyza, arkadagy serdarymyza tüý sürekden sag bolsun aýdýar. Goý mehriban arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyzyň jany sag, ömrü uzak tutýan ähli tutumly işlerime dama rowaj alyp, at awraýy mertebesi yer ýüzünde mundunum belent bolsun. Ine sahnamızda çıkış edenciliğimiz, aygulciliğimiz şeyle ovodun lavası, ödüne gelişen lavası, hem ruhu bilen, hem açık yüzlü, şeyle bir erkin alıp barıp çıkış etti ödüne. Yaşlığına seyretmezden şeyle men pikirimçe juda kıyın aydım saylaptır. Hem yaş, hem şeyle kıyın ağır aydımı saylap, yöne aralığı tapıp, aydımı şeyle yer yerine yetirip belli deyip hasab ediyen. Belki halipalarınız hem alalaşarlar. Neticede, sen entek neme wagtyň geçmegi bilen tebigatyň özüm adamyň sesini sadlaya hem kämilleşdirýär. Halipalaňdan hem aydym aýtmaklyň tilsimlerini alma taýdanam özleşdirip öwrenmeklik saňa geljekde has kömek eder, kämilleşmeklige. Şunu diýmek bilen aydym saz sunwatyny sen üstünlüklere yetmek üçin, kämillige yetmek üçin mümkinçiligiň bardygyny saňa ýetiresim geldi. Saňa üstünlükler arzu edýän, sag bolun. Köp sag bolun Halipa, biz hemse dörejürük älemine diňe rowaşlyklaryň ýaran bolmagyny arzu edýär. Mehriban ýerleşler, gadyrly watandaşlar, Aýgüliň ýerine ýetiren aýdymyna emin agdalarymyzyň beren bahalary bilen tanyş bolalım. 9, 10, 10, 10, 10, 10. Baha jym artmışdyk. Aýgül, utlaýar seni. Sağ ol. Mehriban ýerleşler, innik çykyş etjek aýdymçymyz bilen biz sizi tanış edýäs. Şäherje etrawynyň ýaşaýjysy we höwetçiň aýdymçysy İzzet Altyf. İzzet buňky bätleşigimizde biz sizi hoş gördük. Sağ olun. İzzet, häzir siz sahna çykaňyzda haýsy aýdym ýerine ýetirersiňiz. Şol 1993-nji ýylda Halifa bagşyýymyz Daňatar Gurbanow diýarym diýen aýdym bilen ýeňizi boldy. Menem şol aýdymy belik maňa da üstünlük getirer diýip diýarym diýen aýdym saýlap aldym. Tuğulama, onna häzir siz şol aýdym ýerine ýetireňizde, şol aýdym size üstünlük getirmeň tüý sürekden arzuwlaýas. Sağ olun.
İzzet, siz diýsen gowaýdym saýlapsyňyz. Sebäbi şu ýyl Ýanglan diýarym telebäsçiňe tegelek 30 ýyl bolýa. Şu ýyl şolaýdym ýerine ýetirmegem siziň paýňyza düşüpdir. Onda sahna ýolman kaq, ýürek arzuňyzy eşdäýelim. Gahrman arkadamyzyň, arkada tedarymyza köp sag bolsun diýip, de şunuky ýaly mümkinçilikleri deredip berenligi üçin Gahrman arkadamyzyň, arkada tedarymyň jany sag, başy dik bolsun. Köp sag bol Izzat, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Onda sizi ulu hormat bilen sahnamyza çagyrýar. Mehriban ýyleşler, garşylaly. Baltındır bağlarım, belet dağlarım, bir armağan koynumda giden çağlarım. Alena seniptir günün soğları, sen kalbimde söyleyim uçur hıyalım. Renk baydağıma senin diyarım, diyarım diyarım, Türkmen diyarım. Sen kalbimde söyleyim uçur hıyalım. Diyarım diyarım, gözüm mekanım, renk baydağıma senin diyarım. Bedellerim birbirinden olurlar, Ak Türkmen'e devlet diyer olurlar. Birilere paştırdır bedeller, sende var namusum arım. Renk baydağıma senin diyarım, diyarım diyarım, Türkmen diyarım. Seni kalbimde söyleyim uçur hıyarım. Diyarım diyarım, gözüm mekanım, renk baydağıma senin diyarım. Deryalarım kuşu, zeredir garabım, bu zeminle seni kuyser yüreğim. Ata mekan iki dünya gereğin hey, saylap seni özüme erkinlik yolun. Renk baydağıma senin diyarım, diyarım diyarım, Türkmen diyarım. Seni kalbimde söyleyim uçur hıyarım. Diyarım diyarım, gözüm mekanım, renk baydağıma senin diyarım. Renk baydağıma senin diyarım. Diyarım diyarım, diyarım diyarım, diyarım diyarım, gözüm mekanım. Türkmenistan'ın atkadanın artisti Halipamız Daňatyr Gurbanov Halkın arkadağlı zamanatı yılında Ýanglan diýarym telebäsleşiginiň geçirilmegine de 30 ýyl bolýar. Ine şu Izzat şu diýarym aýdymyny hakykatdanam biziň ýaşlymyzy gaýdyp getirdiň. Mehriban tomoşaçylar Ýanglan diýarym telebäsleşigine gatnaşan aýdymçy ýaşlar ynha mundan 29 ýyl öň 1993 ýylda menem şul Halipamyň ýanyna baryp şul aýdymy öwrenip şul aýdym bilen ýeňiji bolmak bagty maňa da meser etdi. Izzat saňa da şunki Ýanglan diýarym telebäsleşiginde üstünlük arzu edýän diýsen şol çykyş etdiň. Mümkin bolsa iki bolup bir bent sasy aýdyp bereli. başlyk. Baltımdır bağlarım, belim dağlarım, bir armağan koynumda gidin çağlarım. Alina siniptir günün çağları, hey, sen kalbimda tüygüm uçur hıyalım. Renk baydağıma senin diyarım,
Diyarım, diyarım, Türkmen diyarım. Sen kalbimda tüygüm, hutur hıyalım. Diyarım, diyarım, görel mekanım. Renk baydığıma, senin diyarım. Yine burada hoş gördük aziz adamlar, hormatly halifalar, hormatly mehmanlar. Yaşlarımda ulus türlükler hemrası olsun. Koy yurdumuzda aydımtağının sesi belent yanlansın. Dünya diyarımızda değil bu aydımçıların sesi. Bütün dünya yanlanıp dursun. Şu fırsattan peydalanıp, hormatly prezidentimizin, hormatly arkadağı serdarımızın canlarının sağ olmağına tüy sürekten arzu ediyorum. Çok sağ olun halifa. Inni evet ikinci saatı diğerini getirip verecek aydımın ne aylaydım? Gelsin estrada aydım. Gelsin yarın gelsin ey alma bilen narın gelsin yarın gelsin alma bilen o narım gelsin yarın gelsin alma bilen o narım gelsin alma bilen o narım gelsin. Gerekçenler izletiyor. O yerine yetirdin. Inni izledin yerine yetiren aydım şuyun. Beren bakaları bilen gelin tanışalım. Barağıdan 10, baha cemi 70. İzdat bu toya tüytüröktün. Ezidileşler, hormatly watandaşlar. Sahnamızda innik çıkış edecek aydımçıyımız Darganata etrafının yaş höwesçöň aydımçysy Ahmet Bahtiyarov. Ahmet, sizi hoş gördük. Sağ olun. Ine mehriban ileşler, görüşme diýäli biziň inniki çykyş etjek aýdymçymyz ýanymyzda Ahmet bugün siz haýt aýdym ýerine ýetirersiňiz. Men şu bäsleşige Türkmen halk aýdymy ak gözlü maralym diýen aýdym ýerine ýetirme geldim. Tuwlama ona halk aýdym, milli aýdymlarymyzyň biri ak gözlü maralym aýdym size şowluk getirer dip umyd edýär. Sağ olun. Ahmet, onda näme? Sahna çykman kaňyz, ýürek arzuňyzy paýlaşdyňyz. Men şu pursatdan peýdalanyp Gahrman arkadagly serdarymyza köp sagolsular aýdýan. Goý gahrman arkadagly serdarymyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Köp sağ olun Ahmet, arzularyňyz hasyl bolsun, owadyňyz belent ýanlanyp, ýeňi şygadan tüy sürekden arzulap, sahnamyza çagyrýas. men ölüm gelin can gül yüzlü maralime. Ey menin gezi dostlarım arzamaydım sinlere. Ey yar menin ardımını yetire. Olgası kara göde. Hey, ardımdan kodu verse tomaşa ilanları bir de tenim canı tavsırın turun kaydın öynüde.
yırtar saçı darap koy vertem ah bir karış boydan artar Nikahın götürdü dünya cemalın elim tutar ol cemalı aşk min bolyan gün günden beter Kancar bollu güller salamı gelen kıyılar ay gül yüzlü maraleme Takladım vay alma bilin kurbanı Geçen ayın 14'ünde vardılar sen gelme Yılgır sana mayılım akıllı maraleme Hey, durdu bağış tüyüptü Karı gözlü gelin bağları çıkıp kıynalaktır kolunu Ay yargada çıkanda birce görmek yüzün yılgır sana mayılan Hak yüzlüm maralimi Sen benim maralimi Gül yüzlüm maralimi Hey, yılgır sana mayılan Yılgır sana mayılan gelini Ak yüzüm maralimi İkinci saata diğerini yetip verecek. Aydımın ne aylaydım Ahmet? Halk aydım mı? Söğü aydım mı? Ne aylaydım? Söğü aydımı Türkmenistan halk artisti Soğan berdi, Orada berdi. Karagöz diyen aydım yerini yetip vereyim. Ulu hıvıs bilen dinler. Ulu hıvıs bilen. Başsına Ahmet. Min seni tüyerin ovadan dilver Gödültin alemin gül gonçasından Öltim demin senin yüdevrüp bilmen Mün yıllı doymarın makmal sesinden Bir gülsen bu dünyayadır karagöz Yılgırsan bu dünyayadır karagöz Ay yar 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 Seninle çeteydim adır karagöz İz kaptır doymuyor begülüsün Berekellam. Ahmet'in yerini yetiren aydım için özünün seyinli halifalık maslağını vermek için Türkmenistan'ın halk artisti Lale Begnadarova hormat bilen söz geçiriyor. Sağ olun. Salam mehriban vatandaşlar, illeşler, Levap vilayetinin mehriban adamları, mehriban halifalar.
Ine bugün kun bizim mehriban yurdumuzda, owadan yurdumuzda, owadan toymuz dowam edip dur. Yanlan diyarım televetleşigi. Elbette şeýle owadan toylar günne-gün aşa bizim yurdumuzda dowam edýär. Gahrman arkadagymyz, arkadagly serdarymyz şeýle özüniň watany, aydymçy sadanlary halk hakyna şeýle aladalary edip şeýle owadan pursatlary bize peşkeş berýärler. Gahrman arkadagymyz. Arkadagly serdarymyz hormatly prezidentimiz sag bolsun aýdýan. Hemişe tutýan tutumly işleri, rowaşlyklary wetlentin. Neşiyerde Ahmetçigiýiz öz başarnygyny görkezdi. Elbette çeper höwesçiňleriň telewätleşigi deňlen diýarym diýlenne özüniň bir başarýan aýdymyny yerine ýetirmek bilen men şuýda şeý diýesim gelýärdi. Halk aýdym yerine ýetirmek, onu da ak ýüzlü maralym. Halk aýdym yerine ýetirmek bu üren jogapkärçiligi, üren bir tecrübeni talap edýär. Elbette bulaydym agyr aýdym, kyn aýdym, kän ýerine bir odollamaly ýerleri bar. Halipalarymyz şunu şeýle bir däne edip aýdyp ýerine ýetirip gidipdirler. Sen hem şeýle ýerine ýetirersiň diýip tüýsüregden arzu edip, saňa üstünlük arzu edýän köpräk hemmämiziň diýişimiz ýaly halipalar diňlemeli. Halipa dinlenenne olaryň ýerine ýetiren aýdymlaryny, bir zatlaryny dinläninde, göreninde nähili kämillikde aýtmalygyna düşünýän. Şoň üçin hem kämilligi ýetmek üçin köpräk zähmet çekmeli. Saňa ak ýol arzu edýän. Sag bolun. Köp sag bolun halipa. Bizdense dörejelik älemine diň üstünlikleriň ýaranmalygyny tüýs ýüregimizden arzu edýär. Mehriban tomoşaçylar, gaderli watandaşlar, Ahmet Bagtyýarowyň ýerine ýetiren aýdymyny emin agdalarymyzyň beren bahalary bilen gelin tanyşyp boralyň. 7, 9, 9, 10, 9, 9, 8. Baha jem 61. Ahmet ruhdan düşmeler. Mehriban iýleşler, edid watandaşlar, bugünkü bäteşimiz Bagtyýar pursatlar bilen dowam edip dur. Häzir sahnamyzda indiki çykyş etjek aýdymçymyz bilen biz sizi tanış edýär. Çärjow etrawynyň ýaşaýjysy, şeýle hem höwetçiň aýdymçysy Asledin Kurbanow. Asledin, bugünkü bäteşimizde sizi hoş gördük. Sag bolun. Asledin, siz bugünkü günne häzir sahnaga çykyp haýsy aýdymy ýerine ýetirersiňiz? Men söýgü barada gel sonam diýen aýdymy ýerine ýetirip bermekçi. Tuğlama. Ondan häzir näme? Sahnaga çykmagyň öz ýürek arzuwyny beýan etip berýäň. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagy serdarymyzyň jana sag, başy dik bolsun. Köp sag bolasyn, arzuwlaryň hasyl bolsun. Onda näme? Sizi uly hormat bilen sahnamyzda çagyrýar. Sag bolun. Şelpede şavradıp zülfün tarını, gel gel mestana gel sonam bugün. Bağımda besledim arman arını, gel gel bileceğimin bilen bol sonam bugün. Bağımda besledim arman arını, gel gel bileceğimin bilen bol sonam bugün. Gel bugün, gel gel toy bugün, toy toy mestana gel sonam bugün. Gel bugün, gel gel toy bugün, toy toy bileceğimin bilen bol sonam bugün. Bugün sapası var çeşme boyutnun, ruh bir yarın sana oynan oyunun. Gel gel şunun sağlığına batın toyunun.
sonam bugün. Gel bugün, gel toy bugün, toy mestana gel sonam bugün. Gel bugün, gel toy bugün, toy şirin şerbetini düz sonam bugün. Yıldan yüz tutup sen azatlığa, evi vatan bak büyük şatlığa. Yıldan yüz tutup sen azatlığa, evi vatan bak büyük şatlığa. Gel hem güzel yadigar hem şayatlığa. Gel öldümün bir destan düz sonam bugün. Hem güzel yadigar hem şayatlığa. Mestana gel sonam bugün. Gel bugün, gel toy bugün, toy bilecimin bilen bol sonam bugün. Şirin şerbetini düz sonam bugün. Ödümün bir destan düz sonam bugün. Asleddin. Kekin aydım, ne aylaydım? Men ikinci aydımım levamı vasfeden, levamı diyen aydım yerine getirip vermekçi. El çarpıyat, edi değilleşler. Dinleyat onu. Yakasına bağlaşıyor, cehek çekip levavıma. Gün bilen su salamlaşıyor, müşkün döküp levavıma. Meşhur nare gül havası, ak altına nobası. Hayırlıdır her sabahı, o kız kalkıp levavıma. Hayırlıdır her sabahı can, o kız kalkıp levavıma. Ne yerine yetiren aydımını emin ağdalarımızın berjekliğini bilen tanış olayarım. Türkmenistan'ın halk artisti Kerim Aliyatov hormat bilen söz geçiriyaz. Assalamu alaikum, mehriban adamlar. Şu wat hemmemiz dinledik. Asreddin o jigimiz bir ayratin bir owazi, ayratin bir sesi. O hiç bir sesi mengzemeyen. Bir näme käbir aydymçy Yokman bir halifalara mengdejek bolýar, halifalara dinle. Ýöne Asreddiniň ayratin tarapy bir tebiği, bir hiç bir sesi mengzemeýän ayratin sesi bar eken. Sağolun halifa. Indi aydym aýtsyň, ýanky diýişmeýäli, şu başlanyndan doğrudan men dinletdi. O Abdul Ediz Umamowyň aydymy, halifalaryň ýoly. Sana üstünlük arzu ediyen o sen bir yine de doğanlık yurtlarının aydımlarını aytıp bilýän mi? Meselem goňşy yurtlarymyz Aytıp bilen. Han aytıp beren. Hicran sazını koymaz, hiç parvazını koymaz. Hicran sazını koymaz, hiç parvazını koymaz. Çin sevgimni bilip ham yarım nazını koymaz. Çin sevgimni bilip ham yarım nazını koymaz. Berekella. Asleddin sana üstünlük arzu edýär. Sağ olun. Qadirli watandaşlar, atletliğinin yerini yetiren aydımını emin ağdalarımızın beren bahaları bilen tanış olalım. Bir ağızdan 10, baha cemi 70. Atletliğini kutlayaz tüys yürekten. Sağ olun.
Hormatly mihmanlar, emin agzalar. Sizin öňüňizde innik çykyş etjek aýdymçymyz Garabekowul şäheriniň medeniyet merkeziniň ýaş tekinli aýdymçysy Bäşim Anaýew. Bäşim, sizi hoş gördük. Siz haýt aýdym ýerine ýetirersiňiz? Men Türkmen halk aýdymy ýolmundadyr. Tuğulum, ona sizin ýerine ýetirjek aýdymyň size üstünlük getirer dip umyd edýäs. Sahna çykmakanda ýürek arzuňyzam aýdyp berýäsiňiz. Biz ýaşlara şeýle mümkinçilikler ötüp berýän Mähruwan arka dağıl serdarymyza sağ olsun aýtýan, goý arka dağıl serdarymyň jany sağ bolsun tutýan işleri ilmide ama rowas garap etsensin. Köp sağ bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Uly hormat bilen sahnamyza çagyrýas. Hava yine solgun yolda Ay bilirgine yolundadır Ataların yine dağı gözüne Ay bilirgine yolundadır Samine tecrümadı Kendin aldı kardımadı On tekir yıla ipadımadı Vıdadı ilgayno Vıdadı viyare Ay bilirgine yolundadı Yıldızdan yol biktirey Vıdadı ilhayno Vıdadı viyare Ay bilirgine Ah yolundadı Yıldızdan yol biktirey Vıdadı ilhayno Vıdadı viyare Ay bilirgine yolundadır Hay hay Indi ikinci Bäşim saatda ýerine ýetirip berjek aýdym näýli? Türkmen halk aýdym ýagmy bolt. Bir bölücü buluda Gel yaro yağmana Yarım ninen çıkar
ey Fağman ey gözüm düştü gözüm dek ey duman ey yağma bulut ey nevley yarma üstüne Beşim yerini yetiren aydım için öğünün fiilini, halipalık masalını vermek için Türkmenistan'ın halk artisti Suhan Merdi Oraz verdiği ve hormat bile söz geçiriyor. Hoca köp sağ ol. Yine şun şeyle şoğun davara bilen aydımsa devam edip dur. Yanlan diyarım televizyon dürlü aydımlar bilen, dürlü oazlar bilen kim-kimden bedeğini arttırıyor. Biz lezzet alıyoruz şu an. Özümüzün maslahatlarımızı vermeye mümkünçülükler var. Beşim sana berekeler diyen sebebi şu yol munnadır diyen aydım estradada intek ken aydılan ok. Sen batırgaylık bilen şon saylapsın. Şeyle süyüz aydım. İkinci aydımı hazam oy. Gelecekte sana üstünlük tüysürümden arzu ediyen. Sağ olun. Halipa köp sağ olun beren maslahatlarınızda. Beşim anayfın yerini yetiren aydımını. Emin ağdalarmadan beren bakalar bilen gelin tanış olalım. Bırağızdan 10, baka cemi 70 oldu. Tüysürükten kutlayat. Köp sağ ol ben. Mehriban ýerleşler, ediz watandaşlar, ine sizin öňünizde häzir ahyrky çykyş etjek aýdymçymyzy bilen biz sizi tanış edýär. Döwlet etrawynyň ýaşaýjysy we höwetçiň ýaş aýdymçysy Ata Gaýp. Ata, bugünkü bähseşimizde biz sizi hoş gördük. Köp sağ olun. Elbette siz häzir bähseşikde ahyrky çykyş edýän aýdymçy hökmüne siz haýsy aýdym getirdiňiz. Gahraman arkadağımızın, arkadağlı serdarımızın parasat yolbaşçılığında gün sayın güllä vesyen, gurcak geldiğarımızı vasp ediyen vatanım Türkmenistan adlı aydımını yerine getirip vermekçi. Tuğulema onda sizin yerine getirecek aydımına size şoğulluk getirer dip umid edýäs. Ýürek arzuňy aýdyp beraýsaň ata. Bize şeyle acayip zamanada yaşamana, okumana, öğrenmeye, ähli mümkinçilikler döredip berýän gahraman arkadağımıza, arkadağlı serdarımıza köp sağ olsun aýdýaryn. Goýmundan beýlekde gahraman arkadağımızın, arkadağlı serdarımızın tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsın. Köp sağ bolun ata, arzularyňyz hasyl bolsun. Onda sizi haýal etmän sahnamyza çagyrýar. Garşylalyň mehriban ýerleşler. Vatanım Türkmenistan, görkümü dünyem hayran. Vatanım Türkmenistan, görkümü dünyem hayran. Vatanım Türkmenistan, diyar Türkmenistan. Görene aza, mıhmana giriyez koşa, bak alovlar koşa. Vatanım, vatanım Türkmenistan, diyarım Türkmenistan. Yollarımız aydınlıdır, vasfı mukam aydınlıdır. Ak bağıtıma aklanlıdır, bağıtıma vatanım Türkmenistan, diyarım Türkmenistan. Şügülüm yerten, namusum arım merteben, kalbıma buyson şiirten. Vatanım Türkmenistan, kalbıma buyson şiirten,
alıbıma vatanım Türkmenistan diyar Türkmenistan dövrümüz görüne azap mihmana geliyez uzak bakı alovlar olacak vatanım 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 Türkmenistan diyarım Türkmenistan yollarımız aydındır vasfı muhab aydındır ak bağıtıma aktandır bağıtıma vatanım Türkmenistan diyarım Türkmenistan ak bağıtıma aktandır bağıtıma vatanım Türkmenistan diyarım Türkmenistan vatanım Türkmenistan diyarım Ata berekella. Gow yerine yetirdin. Köp sağ olun. Türkmenistan'ın halk artisti Atacan Berdi. Köp sağ olun. Yine bir yolu neşeyle asudu asmanın aslında oğudun Türkmenistan devletimizi kurup beriyen bizim kahraman arkadağımıza, arkadağlı serdarımıza şeyle oğudun konsertleri, oğudun çıkışları, oğudun devlette geçirmeyene ulu mümkünçilikleri döredip beriyenlik için köp sağ olsun aydiyan. Alıp barayan il yurt behvitli işlerli elmadama rovaşlıklara beslesin. Ata ikinci aydınlam bir yerine yetirip beraysan. Elbette. Meni juda jadılap bir azap aydam, azap mukam enim yali hüdülep dur. Azap aydam, azap mukam enim yali hüdülep dur. Azap aydam, azap mukam arkadağa yolun açyar ovadı khas belent göçyer sarpalı gör töre geçyer azap aydam azap mukam sarpalı gör töre geçyer azap aydam azap mukam azap aydam azap mukam Ata sağ ol, gow sesin var. Sahnada özüňi ınamly duýýan bir näme gelecekde sen hökmany suratda bir professional sunatna ýykyn etsen bir gow aýdym çyçyk senden. Häzirem sen gow ýerine ýetirdiň aýdymlary saňa gelecekde üstünlük arzuw edýän. Köp sağ ol. Edi tomoşaçylar. Häzir ahyrky aýdym şemal. Ata gaýypyň ýerine ýetiren aýdym üçin emin agdalarymyzyň beren bakalar bilen tanış bolaryn. 10 10 9 10 10 10 10 Baha Cem 69'da deň berler. Köp sağ olun. Emin agdalarymyzy ulu hormat bilen sahnamyza çagyrýar. Lewap vilayeti boýunça jemleýiji tapgyrna gatnaşan ýaşlanmady hemmämiziň adyndan tüýsürekden gutlaýar. Şu ýaşlanmadyň adyndan şeýlede şu halifalaryň adyndan şular ýaly bize mümkinçilik töreden gahrman arkadağymyza, arkadağly serdarymyza hemmämiziň adyndan köp sağ bolsun aýdýas. Şu Aşgabatda geçiriljek jemleýiji tapgyrda gatnaşmaga hukuk bolan aýdymçylygymyzy inni oglan etmäge urfga dedin. Bäşim Annaýew. İkinji aýdymçymyz bolsa İzzat Altiýew.
hemmemizin adından şu aydımçılarımızı tüysürekten kutlayaz. Ondan hemme yaşlarımıza üstünlük arzu ediyaz. Mehriban ileşler, häzir bolsa Ýanglan ýarym telewizionasyna gatnaşan ýaş höwetçiň aýdymçylarymyza hormatly prezidentimizin adyndan sowgatlar gowuşdurylýar. Mehriban tomoşaçylar, gadarly watandaşlar. Ene şoň bilen Ýanglan ýarym telewizionasynyň Lewap vilayet boýunça tapgyrym tamam boldy. Biz Ýanglan ýarym telewizionasynyň buňky ýeňjilerini bäýteşiň döwlet derejesine geçiriljek demleji tapgyryna da uly üstünlükler arzu edýär. Goý halkyň arkadagy zamanasy atly ýylymyzda aýdym sadyň owazy belentden ýanlanyp dursun. Şeýlede biz ýaşlara uly üstünlükler gazanmana, uly mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagy serdarymyza ak yüreklerden alkışlar aýdýar. Goý gahrman arkadagy serdarymyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Adamzat ähmiýetli, sunwat ähmiýetli alyp barýan işleri elmydama rowaj alsyn. Ediz watandaşlar, mehriban ileşler, ýene-de gözel watanymyzda toýly günlerde görüşýänçek hoş sag bolun.